Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bilişimiz ýaly ýakyn wagtdan Qurban bayramı ýetip gelýär. Bu dersimizde Qurban etjek her bir musulmanyň qurbanlyk barada bilmeli zatlaryny ýatlap geçeriz. Birinji mesele Qurban bayramyna canly qurban etmekliň hökmü näme? Qurban bayramı günlerini canly qurban etmek oturumly we ýagdaý bolan her musulmana wajipdir. Oturumly diýenimiz ýolagçy bolmayan kişi. Eger bir kişi ýolagçy bolsa ýa-da garip bolsa, ýagdaý bolmasa, ol kişilere qurbanlyk etmek wajip däldir. Emma oturumly bolsa we ýagdaý bolsa, ol kişi qurbanlykda canly qurban etmeklik wajipdir. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ahmed ibn Majah'da gelen hadisinde "Men kana lehu sa'atun ve lem yuzahhi fela yaqrabanna musallana." Kimin ýagdaý bolup qurbanlyk etmese, bizim namaz kılyan yerimize gelmesin diye. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ýagdaý bolup qurbanlyk etmeýänlere şu hadisinden näme diýär? Käýinç berýär. Qurbanlyk musulman doganlar İbrahim aleyhisselamdan gelýän möhüm ibadetlaryň biridir. Bu İslamyň, dinimiz, Islamyň şygarlarynyň biridir. Şonuň üçin ýagdaý bolan her bir musulman şol ibadeti berja etmäge gaýrat etmelidir. İkinci mesele musulman doganlar haýsy canlılardan qurbanlyk bolýar. Kur'an-ı Kerimde Haş suresiniň 34-nji aýatyny aýdylyşy ýaly qurbanlyk ediljek haýwanlar bahimetil en'amdan bolmalydyr. Ol hem kiçi canlılardan geçi we goýun jinsinden bolan mallar, uly mallardan düýe we sığır jinsinden bolan mallar. Bulardan başga canlılardan qurbanlyk bolmaýar. Towukdan, towşandan, keyikden, suwgundan qurbanlyk bolmaýar. Qurbanlyk etmeň ýerine qurbanlyk malynyň näçe etse köp puluny sadaka bersen qurbanlygyň ýerine geçmeýär. Üçüncü mesele qurbanlyk mallaryna bolmaly şertler. Birinji şerti qurbanlyk mallary şeriatyň görkezgen ýaşyny dolduran bolmalydyr. Düýe 5 ýaşyny, sığır 2 ýaşyny, geçi 1 ýaşyny, goýun 6 aýyny dolduran bolmalydyr. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim'de gelen hadisinde bu barada la tezbahu illa musinna illa en ya'sura aleykum fatezbahu jaz'atan min az-za'ni. Qurbanlyklary ýaşlaryna görä kesin, tapmasaňyz 6 aýyny tamamlan, tokluýuny hem qurban edip bilersiňiz diýe. İkinji şerti qurbanlyk mallarynyň kemsiz bolmaly. Kör bolsa, kesel bolsa, agsak bolsa, sünki görünjek derejede hor bolsa, bu hili mallardan qurbanlyk etmek bolmaýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Ebu Davud'da gelen hadisinde diýär: "Arba'un la tejuzu fil azahi. Al-awra'u bayyinun awruha, wal maridatu bayyinun maraduha, wal arja'u bayyinun zal'uha, wal kasiru allati la tanqa." Dört canlydan qurbanlyk bolmaz. Gözüniň körlügi belli bolup duran bolsa, keselligi belli bolup duran bolsa, agsakligi belli bolup duran bolsa, we horlugi belli bolup duran bolsa, bu hili mallardan qurbanlyk bolmaz diýip aýdýar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biçilen mallardan musulman doganlar qurbanlyk etmeklige ruhsat berilýär. İmam Ahmed'in hadis kitabynda habar berilýär ýaly Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň hut özü 2 sany biçilen goçy qurbanlyk edenligi aýdylýar. Qurbanlyk ediljek canlylaryň iň gowsy aýypsyz, kemsiz we semiz bolanydyr. Dördüncü mesele musulman doganlar bir qurbanlyk näçe kişi ýetýär? Kiçi mallardan bir kişi we maşgalasyna bir goýun ýa-da geçi yeterlidir. Bu barada Tirmizi'de ve İbn Majah'da gelen hadiste sahaba Ebu Eyyub el-Ansari'den radiyallahu anh'tan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda qurbanlyk nähili diýip soraýarlar. Şonda Ebu Eyyub el-Ansari radiyallahu anh aýdýar: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda bir kişi özü üçin we maşgalasy üçin bir goýun qurbanlyk ederdi, özleri ýerdiler we başgalaryny hem ýedirirdiler diýär. Düýe we sığır ýaly mallarda 7de 1-i bir kişi we maşgalasyna yeterlidir. 7de 1-i diýänimiziň sebebi musulman doganlar düýe we sığır ýaly uly mallarda 7 kişi bolup şärik
bolup bolýar. Yani 7 kişi jemlenip näme gurbanlyk üçin düýe satyn alalyň ýa-da gurbanlyk üçin sygyr alalyň diýip 7 kişi şärik bolsa, 7 kişi bolup uly mallarda şärik bolup bolýar. 7 kişiden köp bolsa bolmaýar. Emma şärik boljak 7 kişiniň ählisiniň hem niyeti gurbanlyk bolmaly. 6 kişiniň niyeti gurbanlyk bolsa, 1 kişiniň niyeti ýöne et üçin goşulýan bolsa, ol bolmaýar. 7den az bolsa da bolýar sanlary. 4, 5, 3 bolup näme şärik bolup uly mal alsalar bolýar. Emma 7den köp bolmaýar. Uly mallarda şärik bolmaklygyň delili musulman doganlar Sahih Muslimde Jabir ibn Abdullah'dan rivayet edilýär. Radiyallahu anh sahaba aýdýar, Hudaybiye ýylynda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen düýä 7 kişi we sygyra 7 kişi şärik bolup diýe gurbanlyk etdik diýe. Emma geçi we goýun ýaly kiçi mallarda şäriklik bolmaýar. Mysal üçin iki goňşy birleşip bir goýun alyp gurbanlyk edildiýseler, ol gurbanlyk bolmaýar. Etjek bolsa bir kişi bir goýun ýa-da bir geçi alyp özüne we başgalasynyň adyndan gurbanlyk edip biler. Eger ona da ýagdaý ýetmeýän bolsa, onda oň boýununa näme gurbanlyk düşýär. 5-nji mesele musulman doganlar gurbanlygy gurban etmeň wagty. Bayram namazy kılınýan yerlerde gurbanlygyň wagty bayram namazy kılınandan soň başlaýar. Gurbanlygyň 3-nji güni gün batmagynyň öň ýanyna dowam edýär. Şu ýerine üns beriň. Bayram namazy kılınýan yerlerde gurbanlygy gurban etmekliň wagty bayram namazy okulandan soň başlaýar. Egerde bir kişi gurbanlygyň 1-nji gününe gystanyp güneş dogandan gidip bayram namazy kılynmaka, okulmaka gidip janlysyny gurbanlyk etse, onun eden gurbanlygy gurbanlyk hasaplanmaýar. Adaty etini üçin öldürilen janly ýalak bolýar. Şunu bilmeýänlere eşdireliň musulman doganlar. Köp kişi bilmän, ýer gözünden ataral diýip bayram namazy okulmaka daňatandan gurbanlygyň 1-nji güni gidip näme edýärler? Janlylaryny gurban edýärler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Buhari'de gelen hadisinde diýär: "İnne awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hada an nusalliya, thumma narji'a fananhar. Man fa'alahu faqad asaba sunnatana, wa man dhabaha qabl fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahlihi, laysa min an-nusuki fi shay." Gurbanlyk gününe ilkinji işimiz bayram namazyny kılmakdyr. Sonra gelers we gurbanlyklarymyzy gurban ederiz. Kim şeýle etse, biziň sünnetimize göre amal edendir. Kim namazdan öň ünswerin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şol Buhari'de geçýär. Kim namazdan öň janlysyny gurban etse, onuň janlysy maşgalasyna ekidýän adaty etinden waratdyr. Gurbanlyk bilen baglanyşyk ýokdur diýe. Diýmek, gurbanlykda ilkinji etmeli işimiz bayram namazy kılynýan yerlerde bayram namazymyzy kılmaly, ondan soň gelip gurbanlyk mallarymyzy näme etmeli? Gurban etmeli. Eger bir kişiniň ýaşaýan yerine bayram namazy kılynmaýan bolsa, mysal üçin kiçijek owalar ba, şol ýerde mescit ýok. Ýa-da çöl ýerlerde kiçijek owalar ba, ýa bolmasa çarwalar ba göçüp gonyp ýören. Eger bir kişiniň ýaşaýan yerine bayram namazy kılynmaýan bolsa, ol kişilere gurbanlygyň 1-nji güni güneş daň atandan soň, güneş däl daň atandan soň gurbanlyklaryny gurban etmeklige ruhsat berilýär. Iň gowsy musulman doganlar başarsan gurbanlygyň 1-nji güni wagt taýdan has gowsy has sowapdysy gurbanlygyň 1-nji güni gurban etmeli, bolmasa 2-nji gün, bolmasa da näme 3-nji gün. 6-njy mesele gurbanlyk etjek kişiniň saklanmaly zatlary. Sahih Muslim hadis kitabynda gelýär, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "İza ra'aytum hilal zil-hicjeti ve arada ahadukum an yudhhiya falyumsik an şa'rihi ve azfarihi." Sizden biri gurbanlyk etmäge niyetlense, Zilhicce aýyny görenünden, ýani Zilhicce aýy gireninden saçynyň we dyrnaklarynyň kesmesini diýär. Ýani bir maşgalada gurbanlyk aljak kişi, maşgala başy gurbanlyk etmeklige niyetlenýän bolsa, Zilhicce aýy girmäkä dyrnagyny başga ennamynyň tüýlerini aýryp arasalap täk bolup durmaly. Ondan soňra Zilhicce aýy gireninden ta gurbanlygyny gurban edýänçe bedeninden hiç bir tüý almaly, dyrnagyny almaly däl. Bunyň hem hikmeti ulamalar aýdýar, şol wagt näme hajylar haçda bolýarlar, şolara meňzemek diýär. Şolara meňzemek diýip aýdýar. Çünki olar näme şol wagt ennamynyň tüýünden dyrnagynyň almaýarlar. 7-nji mesele musulman doganlar gurbanlygyň etini näme etmeli? Gurbanlygyň etini musulman doganlar gurbanlygyň eýesi özü ýyp biler, sadaka berip biler, sowgat berip biler. Has gowsy 3-e bölmek, bir bölegini maşgalasy üçin alyp goýmak, ikinji bölegini ýakynlara
bilen ziyafat etmek, üçüncü bölüğün mätäşlere sadaka edip bermekdir. İslese hemmesini sadaka edip berip biler, islese hemmesini özüne alqalyp biler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de gelen hadisinde iň qurbanlyk canlynyň etibarida, qurbanlyň etibarida diye iň iýdirin we özüňiz üçin alyp goýun diye. Muslimde gelen hadisinde diye iň özüňiz üçin saklan we sadaka berin diýip aýdýar. Möhüm bellik musulman doganlar qurbanlyň etini we dersini satmak bolmaýar. 8-nji mesele qurbanlyk kesjek kişiniň bilmeli zatlaryndan ýene bir topar musulman doganlar başarsan öz qurbanlygyny öz eliň bilen qurbanlyk etmeli. Damagyny özüň çalmaly we damagyny çalanda bismillah Allahu ekber diýmeli. Buhari we Muslimde gelen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şeyler rivayet edilýär. Zahha Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bikebşeyn amlahayn akranayn zabahahuma biyedihi ve semma ve kebbere ve vada'a riclehu ala sifahihima. Sahabe Enes radıyallahu anh aýdýar, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iki sany şahly alaja goçy öz eli bilen ayagyny hem näme şolaň bir tarabyna boýnunyň ýanyna goýup diye bismillah ve Allahu ekber diýip diye öz eli bilen qurban etdi diye. Diýmek musulman doganlar başarsan iň gowsy öz eli bilen qurban etmek we hökman bismillah ve Allahu ekber diýmek. Hökman şu näme diýmeli. Eger özüň tamak çalyp bilmeýän bolsaň, gassaba qurbanlygyny kestirjek bolsaň, gassaba qurbanlygyň etinden tölew hökmüni bermek bolmaýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu hadiste qadagan edýär. Gassaba qurbanlygyň etinden tölew hökmünden bermek bolmaýar, aýry oň üçin pul tölemeli. Goýana bir bellemeli husus musulman doganlar qurbanlyk edilenne qurbanlyk canlysyny kösemeli däl, pıçağı gözüň öňünde çalmaly däl, başga malyň öňünde damagyny çalmaly däl, eziyet etmeli däl. Walhamdulillahi rabbil alamin.